Hormatly mehmanlar, edidi ýaşlar, bugünkü toý dawaramydy. Ýene-de owadan arzuwlar bilen dowam edýäs. Ýagny bugünkü toýmyzyň sebäpkäri Ogul Jemal gyýdyň mäkrwan klasdaşlary, şeýle-de Halipa mugallimleri, sınıp ýolbaşçylary arzuw aýtmaga gelipdirler. Ol hormat bilen mäkrwan klasdaşlaryny, Halipa mugallimlerini, şeýle-de sınıp ýolbaşçylaryny ol hormat bilen arzuwlar meýdançamyzda teklip edýäs. Mektep ocağında doğuşan günümede. Sayırayış hem üytköşük doğuşlarım. Entek dolu doğru harpı tanıman. Beşliği besleşen klasdaşlarım. Men sizden öğrendim şahatlığın bağıtın. Doldurdunuz giyin dünyamın boşluğun. Siz bilen geçipdir in kedil dövrüm. Menin bağıtı dönen klasdaşlarım demek bilen Ogul Jemal gyýdyň mäkrwan klasdaşlary hoş gördük bugünkü ajaýyp toý akşamyda. Ol hormat bilen başsyna. Klasdaşym Ogul Jemal Bagtly. Klasdaş Bagtly. Klasdaşym Ogul Jemal Bagtly. Iň udurmuş hemşireler owdama. Köp sag bolun klasdaşlar, arzuwlaryňyz hasyr bolsun. Toýmyzyň sebäpkäri Ogul Jemal gyýdyň ýanyna barýas, bir ýadygärlik suratlaryny galdyrýas. Klasdaş ol hormat bilen. Klasdaşym Ogul Jemal Bagtly bol, bagtyňam özüň ýaly owdan bolsun. Köp sag bolun Ogul Jemal gyýdyň ýanyna çagyrýas, bir ýadygärlik suratlaryny galdyrýas, şeýle-de owadan sadan asyny toý sowgatlary goşurýar. Klasdaşlaň adynan goşurýan toý sowgatlary gutly mübarek bolsun. Toý günden baky ýadygär galsyn. Ekli klasdaşlar tarapyndan ýaşlarymyda goşurylan sowgatlar toýly günden ýadygär galsyn. Indi owdan arzuwlary Ogul Jemal gyýdyň ekli daýlar, daýdalar, ýegeller çykanlaryny saklawda çagyrýan ýürüýte arzuwlary döwletli maşgala dawaran sebäpkäri Ogul Jemal gyýdy ýolumak üçin ekli daýlar, daýdalar, ýegeller çykanlar hemme jäňe saklawda çagyrýan. Käbem bolsa eger iň ýakynansan. Baş boýsanjy bolar mäkrwan daýyň. Şoň üçin toýlarda şanly günlerde aýratyn goýarlar daýlan paýyn. Toy toýlasaň hijem bolmadylar iýerjek. Ýüzlerini boýsanjy çaýlan bolar. Yeter yetmediňne juwsyn dörjek. Iň sahy garynnaş daýlan bolar. Şeýle ajaýyp şahyrana setirler bilen. Bugünkü toýmyzyň sebäpkäri Ogul Jemal gyýdyň mäkrwan daýlaryny, daýdalaryny, şeýle-de ýegenler, çykanlar ähli jäňide arzuwlar meýdançamyzda teklip edýäs. Hani daýlar, daýdalar, ýegenler, çykanlar gelseňiz arzuwlar meýdançasy garaşýar. Bugünkü toýmyzyň sebäpkäri Ogul Jemal gyýdyň bagyt toýunyň şanyna owadan toý gutlagyňyz, owadan arzuwlaryňyz bilen dowam edýäs. Daýdalar, hoş gördük bugünkü ajaýyp toý akşamyda. Toýlar olaşsyn, ol hormat bilen başsyna. Ene ulejeke toýlamyz gutly mübarek bolsun. Yegenim Ogul Jemal Bagtly bol, baran ýeriňe aýagyň düşsün, bal ýaly batyp ýagyň gitmegi arzuw edýän. Sag bolun. Yegenim Ogul Jemal sana bagty dilen, bagtlarda oldy taýt dilen. Elmedam arzuw bir maşgalada bagtly durmuşda ýaşamaň arzuw edýän. Ogul Jemal daýda Bagtly bolsa owadymma? Yegenim Ogul Jemal Bagtly bol. Mudam şu güler ýüzüň şu görünüşi ýaşyp gülüp dursun Allah jan. Yegenim Ogul Jemal Bagtly bolmada gülüp gel. Bagtyňam özüň ýaly owadamasyn. Ogul Jemal Bagtly bol. Ogul Jemal yegenim Bagtly bol. Äşe ejeke gyýdyň Bagtly bolsun, baran ýerine aýagy düşdün. Ogul Jemal yegenim hemişe iň kiçirek toýuňçylar ýaly bolsun. Toýdan toýa ulaşsyn. Gadyrly we hormatly toýa gelen mehmanlar, daşdan ýakyndan gelen mehmanlar hemmeňizi toý plaşatkasyna tansa çagyrýan Ogul Jemal yegenmem. Koşulanla koşu juwan yürekler, başını rap telvaz edir direkler, sizsiniz hemişe toyda gerekler,
gülüşün, oynaşın, şuun tant edin. Äşe ejeke. Cemal gyzyny yetiştiren üçin köp sag bol diýen. Gursagyndan ak süýt berip emdiren, sallan çagın bagyndan tutan, hudu sesini verip, hingildenip yatıran, Cemal ýegen müşü derece yetiren. Kadırlı ve hurmatly toy saçanyň eziz mehmanlary, iştäňiz açyk bolsun. Öňüňizdäki bar zatlardan ip içip oturuň. Toy plaşatkasyna hemmäňizi tansa çagyrýan. Sag bolun. Ay sağ ola. Oğul Cemal egen bagtly bol. Madama şuňka odalyň ýaldyrmyşyňam odan bolsun. Daýyň döwranyň adynam gutlaýan Qazaqstan Respublikasyny okap ýören daýdan gosanyň adyndan toýun gutlaýan ýörüte seň üçin tawga toğuşur goýberdi şonam goşurmanyna ruhsat ediň gosanyň adyndan. Bagtly bol. Cemal bagtly bol. Yegenim oğul Cemal bagtly bol. Bagtyň bahar gülleri ýaly açyk bolsun. Sular ýaly toy hemme şan etip etsin. Allah'tan äsejekňiň peň bagtyň goňmagyna goňmak nesip etsin. Sag bolun, sowatma. Çıkanım oğul Cemal bagtly bol. Iň pes gülleňşiler ýaly bolsun. Dam öňüňizde toy bolsun. Çıkanım oğul Cemal bagtly bol, görjän gowul bolsun. Iň pes gülleňşiler ýaly bolsun. Oğul Cemal daýda bagtly bol. Minnettar. Köp sağ olsun aýdýan. Indi arzulardan soňra äkli arzu aýda mehmanlar tarapyndan ýaşlarmada toy sowgatlar izinden amir ýadýarly surat düşýär. Ýaşlar bilen bilelikde. Owadan sadan aslında toy sowgatlar goşulýar. Goşurlayan toy sowgatlar gutlama gerek bolsun. Toy günden baky ýadygar galsyn. Minnettar. Toylu günde ýaşlarmada goşurlany, şeýlede goşurlayan sowgatlar toylu günden ýadýar galsyn. Ýada düşse bir mendile ýeteň soň. Ýitiren zadyňy iziňden gözle. Perzentliň ýetişip ata bolan soň awraýy ogul gyzyňdan gözle. Ýaşy ýagşylygy kalbyňda beslep. Ganatyň ezizmi uçgunyň peslep. Ağzanam galayma köp sady isläp berekedi öňküje adyňdan gözle. Öýünne gadry az şahyryň bagşyň. Elmedam gymmaty bilinmez ýagşyň. Toyuna çağırmasa dul değişir goňşyň. Günäni ondan del, özüňden gözle diýär şahyr. Anha toýmadyň sebäpkäri oğul Cemal gyzyň Gudo garyndaşlary äkli jäňde arzular meýdançamyzda teklip edýäs. Hani äkli gudo garyndaşlar arzular meýdançasy garaşýar. Gelseňiz bugünkü toýmyzyň sebäpkäri oğul Cemal gyzyň bag toýunyň şanyny owadan toý gutlagyň bilen dowam edýäs. Äkli adag bilen mehmanlar döwletli maşgalanyň äkli gudo garyndaşlary, äkli agaýyn garyndaşlary bar bolsa mejeňiz saxtamyzda şagyryam. Ýörüýte toýlu günni Davaran oğudan bordotlarına ardular siz bilen äkli guda garyndaşlar, döwletli maşgalanyň äkli agaýyn garyndaşlary. Hemmejeňiz saxtamyzda şagyryam. Mehriban guda garyndaşlar, äkli jäňidi bugünkü toý agşamyda hoş gördük. Ol hormat bilen başlyna. Oğul Cemal bagtly bol. Bagtyňam özüň ýaly odan bolsun, gülü oýnap gel. Sağ olun. Oğul Cemal ejeke bagtly bol, bagtyň özüň ýaly odan bolsun. Oğul Cemal bagtly bol. Oğul Cemal bagtly bol. Men bagtly gyzyň biri bol. Allah jan görjäň gowluk bolsun. Iň bagtly gyzlaryň biri bol. Töýjüň perdent bolsun.
Oğul Cemal bagtly bol, öýüňe dama gülüp gelipdir. Guçagyňda goşa-goşa perdent bolsun. Oğul Cemal bagtly bol, goşulanyň bilen goşa garra. Oğul Cemal bagtly bol, durmuşyňam ödüň ýaly owadan bolsun. Minnettar. Köp sağ olsun aýdýan. Indi arzulardan soňra ýaşlarymyza ýene de toý sowgatlar ýürüýte saadaryň asyna kabul edýäs. Maestro, durmun. Ulu hormat bilen. Oğul Cemal, toyun kutlu bolsun, toy ulaşyp bagtly il, soğuk ýyllaň biri bolup gülüp gidip gülüp gel, baran ýeriňe bakyň bolsun. Öýe gelse takyň bolsun, önüp esip ýaýrap, elme dama kuwanyp şu derejede şu ýalyk ýerde oýnap gel. Hormatly mehmanlar ustayda Gazagystany okap beren Mehriban ejekesiniň Mehriban daýdatynyň gutlawy bilen dowam edýäs. Dostlarım için aşıdaki toy mutlu olsun. Öýüňden madama toy dikkel udaýym. Taçaňym madama toy ýalasyn. Oğul Cemal ýen bagtly bol, goşularyň bilen goşa garra. Iňir bagtly ýaşlaryň biri bol. Öýüňde toy dip barlar. Madama aşıdaki. Bagtly olsun goýdyň. Sağ olun. Köp sağ bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Hormatly mehmanlar, edidi ýaşlar dawaramyzy ýene-de owadan arzuwlar bilen dowam edýäs. Ýagny Oğul Cemal gyzyň Mehriban goňşulary, ýagny ençeme günden bäri hyzmatda duran Mehriban goňşularyny uly hormat bilen arzuwlar meýdançamyza teklip edýäs. Ekde adaq bilen mehmanlar, döwletli maşgalanyň hormatyny ýan goňşulary, hemmejaňy sahnabada çagyrýan döwletli maşgalanyň hormatyny ýan goňşulary, hemmejaňy toy sahnamyda toy mikrofona çagyrýan. Mehriban goňşular, hoş gördük bugünkü ajaýyp toy agşamyda uly hormat bilen başlyna. Şeýmet Oğul Cemal bagtly bol, bagtly ýaşa, bir ömür güler ýüzüň solmasyn. Gakyňdyňa toy diýip açylsyn. Oğul Cemal bagtly bol, güler ýüzüň solmasyn. Elmydama taçaklaňa toy diýip ýazylsyn. Bagtyňa möýüň ýaly owadan bolsun. Cemal bagtly bol. Oğul Cemal bagtly bol. Goňşy bagtly boluň, öýüňizde madama toy bolsun. Oğul Cemal bagtly bol, baran ýeriňe. Minnettar. Indi arzuwlardan soňra ýürüýte goňşular tarapyndan ýaşlarymyzdan niýetlenen toy sowgatlar ýürüýte saadaryň asyna kabul edýäs. Ýaşlarymyza goşulýan sowgatlar toýly günden ýadyar galsyn. Maestro Gurman, arzuw aýtmadyk mehmanlarymyz bar eken uly hormat bilen başlyna. Sağ olun, söz vereniňize minnettar. Ana äşe goňşym, toyuň gutly bolsun, toyuň toýlaşsyn. Oğul Cemal şunky bagt toyuň bilen gutlaýan maşgalamyň adyndan saňa uzak ömür, jan saglyk, bagtly durmuş arzuw edýän. Goý öýüňizde hemişe şular ýaly gülki şatlyk toy sesleri mydama ýanglanyp dursun. Saçak sallançak gujak el mydama doly bolsun. Ýamany ýatlama, ýagşydan geçme. Düşmanyň ýanyna sirriňi açma. Nirede bolsaň da dostuňdan geçme. Ýaşlygyňda ýaşan ýeriň unutma. Gam günüňde gynanyp, şat günüňde gülmäge, dogan janyp gujak açyp gelmäge, sirli öýde sirdaş bolmaga, süýdemişen dogallaryň unutma. Eneň ataň sözlerini göwnüňe alma. Öýke kine bilen ýüzüňi sowma. Biderek geplere kelläňi döwme, ak süýt beren eneň ataň unutma. Täze durmuş toyun tutsaň ertir Oğul Cemal. Begeners arzuwuňa ýetseň ertir Oğul Cemal. Ýöne biziň öýümizde taşlap gitseň Oğul Cemal, gynanars deňämizden ötüp gitseň Oğul Cemal. Arzuwlaryň gunçasy sen. Seniň ýoluň ak bolsun. Galdyr başyň Oğul Cemal, gaýgy gamyň ýok bolsun. Oğul Cemal toyun gutly bolsun. Bagtyňam özüň ýaly ejik bolsun, durmuşyň owadan bolsun. Hemişe şadýalykda, şatly güllerde ýaşa Allahan. Sağ bolun, söz bereniňize minnettar, sowgatym bar. Köp sağ bolun, şutaýda Oğul Cemal gyzyň Mehriban çykanlary
gulluk borjunu berja yetip beren mehriban çykanlary pehliwan hemde edidiň adyndan bugünkü bagyt toýuny tüýsürekden mehirli gutlaýas. Toýlaňyz toýlar ulaşsyn, janyňyz sag bolsyn. Hana ählejämiz ýadygarlyk suratlaryny galdyrýas, owadan saatlaň astyna bolsa toý sowgatlary gowşurýar. Toylu günü ýaşyrmada gowşurylan sowgatlar toylu günden ýadyar galsyn. Hormatly mehmanlar, edid ýaşlar toý dawaramyzyň şu ýerine bolsa, ýene-de Aybe Wurtan stopary Gruzin tanslar bilen dowam edýär. Hana ähli mehmanlarymyz, edid ýaşlarymyz tans meýdançamyzda Aybe Wurtan stoparyny çagyrýas. Hemmejämiz birlikde ýürüýti Aybe Wurtan stopary owdan tansda ýerine ýetirýär. Hemmejämiz owdan portatan şaýady bolýas. Ýürüýti Aybe Wurtan stopary. Çağlaryň biraz gyran şekeliň mehribanlary haýyş edýän bir sahnany giýengenleriň ýürüýti Aybe Wurtan stopary owdan tanslar bilen dawaramyz dowam edýär. Hemmejämiz owdan portatan şaýady bolýas. En çarpyas mehriban mehmanlary. Köp sağ bolsun aýdýas. Ýürüýti Aybe Wurtan stopary owdan tanslar bilen tarif bildirýär. Ine edin adamlar, hormatly mehmanlar, ýa-da sahnamyzdaky ähli mehmanlaryň ünsüni ýürüýti ekranlarymyzda görünýän ullakan monitorlary seyretmeklerini toýmyda gatnaşan ähli mehmanlardan haýyş edýäs. Ýürüýti Safari video studiýasy tarapyndan taýýarlanan ýürüýti ýaşlarymyň bagly niýetiniň kişiräjik video rolik bilen owdan dawaramydy dowam edýär. Hemmejämiz ullakan monitorlarda owdan söýgüni şaýady bolýas.
Bu da yüzüğü. Popet Evet, getir bakalım. Benimle evlenir misin? Evet. Benimle evlenir misin? Evet. Aşkım, bu da bizim evlilik hediyemiz. Her zaman karşına çıkmıyor doğru insan. Ben seni bulduğuma çok sevindim. Yıllarca yalancı sevdalar şansıma gerçeğim olduğunu çok sevindim. Bekledik ama değdi. Hatırla ne günlerdi. Sen tutunca ellerimi kader bize boyun eğdi. Deme öyle, senin de parmağın var bu işte. Yüzüme vurur güneş, aklıma gelişin. Ben seni başıma taç örmeş, sensiz alamıyorken ah bir nefes. Sanma sakın bu geçici bir heves, senin güzel hediyen. Kimse vermedi bana bu değeri. Bilseler ah ne güzel yüreği. Hoş geldin evimin direği. Kurul hadi baş köşeye. Her zaman karşıma çıkmıyor doğru insan. Ben seni bulduğuma çok sevindim. Yıllarca yalancı sevdalar şansıma gerçeğim olduğunu çok sevindim. Bekledik ama değdi. Hatırla ne günlerdi. Sen tutunca ellerimi kader bize boyun eğdi. Deme öyle, senin de parmağın var bu işte. Yüzüme vurur güneş, aklıma gelişin. Ben seni başıma taç örmeş, sensiz alamıyorken ah bir nefes. Sanma sakın bu geçici bir heves, senin güzel hediyen. Kimse vermedi bana bu değeri. Bilseler ah ne güzel yüreği. Hoş geldin evimin direği. Kurul hadi baş köşeye. Ben seni başıma taç, ömrüme eş. Sensiz alamıyorken ah bir nefes. Sanma sakın bu geçici bir heves, sen en güzel hediye. Kimse vermedi bana bu değeri. Bilseler ne güzel yüreği. Hoş geldin evimin direği. Kurul hadi baş köşeye. Hanıvır şoğunlu el çarpıyaz mehribanlar. Ay tuğlama. Köp sağ olsun aydiyan. Yürüytü. Oğul Cemal Gıydın bağıtını niyetinin. Oğudun video rolik tüyüs yerine düştü. Yeni bir yolu bağıtı yer yanıştırmadı. Dünyadaki ekli alem olup konardı ödeyaz. Yanıştır bağıtı olun. Bağıtı yanışan. Sen dünya iyilinde aydım aydıldı. Toy toylan gününe aydım aydıldı. Aydım bilen hudilennin çağı kan. Aydım bilene ay aylanı yıl doldu. Şoň üçin aydım ayt udoldup ýaşy. Aydım ayt ak bağıtın yarana daşy. Başda ağlap inen dünyamyzdenem.
Başarsak, aydımlı gidenmedi yaxşı. Şeýle owadan setirlerden soňra ýene bir ýola dawara gatnaşýan äksime ihmallary aýratynam. Dawaran sebäpkär Ogul Jamal gydakty klasaşlar gudulmy ihmallary umuman sahnamyzdaky äksime ihmallary tans meýdan şamyda şaňyrýan tansy milli ýaşlar üçin owadan aýdymlary biziň meşhur aýdymçymyz Alyoş Hummedow dawaramyz dowam edýär. Hana ähli mehmallarymyzy tans meýdançamda teklip edýäs. Ähli dogan garnaşlar, klasaşlar, gudalar ähli jaňydy tans meýdançasyna teklip edýäs. Hemmejemiz tans edýäs. Paýakly. Ana mektubana kim mejen toylugyny hoş gördük. Ekmek matan svedan çama çaryas. Dowlat tarapiňa çöýler köp bolsun. Hemmejemiz düşüp tans edýäs. Ekmek matan svedan çama çaryas. Oyna ýaşatdan ýaz. Yok benim başka sözüm yalvarmana. Koyduğuma çemen beni sen aramana. Utan yanın ne yanına barmana. Men gideyim çemenim men gideyim. Yok benim başka sözüm yalvarmana. Koyduğuma çemen beni sen aramana. Utan yanın ne yanına barmana. Men gideyim çemenim men gideyim. Men gideyim çemenim men gideyim. Zamanası. Hadi bir iki. Sağ. Birlikte bir iki yana toylar mutlu olsun. Oynayın. Sağ sağ. Bu nasıl? Toylar mutlu olsun. Olsun. Devam et. Dansımız bile. Ovadan çırpaydı. Dans ediyor. Sağ. Eller oynasın. Devam et. Birlikte. Yaşa. Gözlerin arasına, gözlerin mavusuna, kaşların karısına, gözlerin mavusuna. Ben ömrümü harcadım esmerin sevdasına. Ben ömrümü harcadım esmerin sevdasına. Ne güzel gözlerin var, ne şirin sözlerin var. Ne güzel gözlerin var, ne şirin sözlerin var. Sevmek aklımda yokken aklıma düşürdün ya. Sevmeyi bilmez iken aklıma düşürdün. Let's go! Ha! Zamanası! Yine, yine, oyna! Ha! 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 Bir iki. Görünce eriyorum, görmezsem ölüyorum. Görünce eriyorum, görmezsem ölüyorum. Gönül sana sevdalı, ne yapsam bilmiyorum. Gönül sana sevdalı, ne yapsam bilmiyorum. Ne güzel gözlerin var, ne şirin sözlerin var. Ne güzel gözlerin var, ne şirin sözlerin var. Sevmek aklımda yokken aklıma düşürdün ya. Sevmeyi bilmez iken aklıma düşürdün. Let's go! Ha! Zamanası! Yapma! Yine! Hadi so! Let's go! Ha! Ha! Zamanası! Hey!
düşürdün ya. Manası. Gel. Chega. So, ki. Yürüte devam et. Manası. Gel. Hemen şeyime transfer edin. It's the beat. Get it. Balabatic, shut the end Samsung dance. Balabatic, Şeyime devam ediyoruz. Toylar mutlu olsun gerekir. Sons ki. Devam ediyoruz gerekir. Let's go. Bid up. Yigitler devam ediyoruz. Birlikte. Sons ki. Oynayaz, kovşamlı, bir iki. Şirin abi. 1, 2, 3. Ay, papa. Son. Bu ceza. Devam ediyoruz, bir iki. Devam ediyoruz mekrivanlar. Yürütü doğulur haş ediyor. Yine devam ediyor. Sansımız şadiye. Yemişimi tavsiye ediyor. Nasıl? Toyları kutlu olsun. Oyna. Düşüp gitti ayda. Yabalımasa toydu. Yattı yaşadı. Ululuk buraydı. Dolmalı uzaktu. Kalmalı kızaktu. Doğuna kadar taşlaşmalı. Düşüp gitti ayda. Yabalımasa toydu. Yattı yaşadı. Ululuk buraydı. Dolmalı uzaktu. Kalmalı kızaktu. Doğuna kadar taşlaşmalı. Doğulurum var. Doğulurum var. İlmi da benim yanımda. Doğulurum var. Soyumda kırmakta. En bağıtlı günlü. Beni bağıttı etiyen. Doğulurum var. Doğulurum var. Doğulurum var. İlmi da benim yanımda. Doğulurum var. Soyumda kırmakta. En bağıtlı günlü. Beni bağıttı etiyen. Doğulurum var. Manası. Ay beni kim? Toyları kutlu olsun. Devlet olayım toy kapalı. Beni kim? Çağırımı yakar. Doğulur mu ise Allah'ın ayırmasın. Bir bilekten ıssa. Senin gülgüncüm. Her yerde dayancım. Sil başıma kenaha. Yem taşıma dala. Çağırımı yakar. Doğulur mu ise Allah'ın ayırmasın. Bir bilekten ıssa. Senin gülgüncüm. Her yerde dayancım. Sil başıma kenaha. Yem taşıma dala. Doğulurum var. Doğulurum var. İlmi da benim yanımda. Doğulurum var. Soyumda kırmakta. En bağıtlı günlü. Beni bağıttı etiyen. Doğulurum var. Doğulurum var. Doğulurum var. İlmi da benim yanımda. Doğulurum var. Soyumda kırmakta. En bağıtlı günlü. Beni bağıttı etiyen. Doğulurum var. Hey! Yürütü dans ediyen doğulur için devam ediyoruz. Oynuyoruz gerekir. Yine. Doğulurum var. Doğulurum var. İlmi da
uşağına. Oğudan ayrı dans sağlar. Bilelikte. Eller yok orada devam edeceğiz. Hadi son. Gel. Dansöye bir iki elle. Son. Yine. Oyna. Yine bir mesleğimi değişen toyun şanlı bir büyük yaş bir iki. Oğudan aydı. Mesleğimi bir büyük yaş toyun şanlı. Eller oynasın. Yapma. Oyna. Sağ. Hay. Bilelikte. Horan edelim horan. Tutuşarlar belirli. Ne de güzel oynuyor. Bir bakın şu gözeli. Yine. Hey. Ayağımda da kurya. Takır tukur ediyor. İstim arasında. Badır budur ediyor. Bilelikte. Ayağımda da kurya. Takır tukur ediyor. İstim arasında. Badır budur ediyor. Ayağımda da kurya. Takır tukur ediyor. İstim arasında. Mırır kırın ediyor. Bilelikte. Sağ olasın. Stüdyo. Spasiba. Oyna. Yine. Elleri yok orada bir iki. Toyları utkulalım. Ne de şeyime dans ediyorsun. Oyna. Yine. Saçların uzun. Bazen dalgalanıyor. Duramıyor yerinde. Oyna. İçi çalkalanıyor. Ayağımda da kuryan. Takır tukur ediyor. Oyna. İstediğim arasında. Badır budur ediyor. Bilelikte. Ayağımda da kuryan. Takır tukur ediyor. İstediğim arasında. Badır budur ediyor. Ayağımda da kuryan. Takır tukur ediyor. İstediğim arasında. Mırıl pırıl ediyor. Oyna işe. Emeceğime dans ediyor. Soyunu mutlu olsun. Bırak. Oyna. Son. Soyunu mutlu olsun melekler. Dans ediyorlar canım. Sağ olun. Yürütü Bingo devam ediyor. Hemmesini dans edeceğiz. Son hullaydı mı dans sahaları. Vefa geldi devam ediyor. Devam. Son 2 3 4. Yallah. Oğuzhan Aydın'a devam ediyor. Elektrikler. Oğuzhan Aydın'a elektrikler. Oyna! Sağ Ay berekema. Toylar kutlu olsun, yaşlar bahtım olsun. Dans ediyor. Gel. Tulpun alıp dönem gitti gıyla. Tüyenliyim çök yerindeyim. Tulpun alıp dönem gitti gıyla.
Toylar oyna. Her gün görmesem yok kararım. Gözlerim yolunlar tiyarlarım. Dizler içinde sen benim yarım. Aşık koyan gerek bunca. Sen gönlün yarımın. Şirin sözün yarımın. Bunca. Şol gönlüm yarımın. Şol gönlüm yarımın. Yeni. Devam ediyor. Sağ hey hey hey. Oyna. Kavarıttım bir kaydan yerde. Ol gitti bana menderde. Gözledik men bir kaydan yerde. Kengar üstüne gelye bunca. Sen gönlüm yarımın. Şirin sözün yarımın. Bunca. Şol gönlüm yarımın. Bunçuluyum özünsen. Октябрьский. Devle gel. Октябрьский eller göre mu? Türkmenbaşı eller göre mu? Tayyar mı? Son. Ki. Son. Ki. And one, two, let's go. Сафарадин, Намуа, продолжаем Бергасы, Шекманы. Ялла, Хабиби. Welcome, Türkmenbaşı duanı, Musika ruhalan, illik bas brafi. Musika ruhalan, illik bas brafi. Benden kadana, yutkla hattafi. Benden kadana, yutkla hattafi. Yalla lütfu ya, bitmayı bilip şey. Yalla lütfu ya, bitmayı bilip şey. Hadi gaylulun şey, bitmam hadi gire. Hadi gaylulun şey, bitmam hadi gire. Back. Let's go. Поехали. Yalla lütfu ya, bitmayı bilip şey. Yalla lütfu ya, bitmayı bilip şey. Hadi gaylulun şey, bitmam hadi gire. Hadi gaylulun şey, bitmam hadi gire. Eller yok orada. Sağ ol. Welcome to me. Türkmenbaşı. Aşağı yol продолжаем Бергасы. Keçebi Wendy. Продолжаем. Toymeka devam ediyor. Son iki işte. Çıkmazsa.
Satalana. Hani bile. Satalana. Satalana lana. Satalana. Yandı. Sabine kella. Ya. Şey. Yeah. Yeah. Yine. Mala berike, şok dilen demlisi. Mala berike, dansın delisi. Mala berike, şok dilen demlisi. Mala berike, dansın delisi. Mala berike, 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 mala berike. Bereketler. Yaşa. Ya. Ver. Ya. Lorke, canım lorke. Lorke, canım lorke. Lorke, hanım lorke. Lorke, canım lorke. Lorke, hanım lorke. Lorke, canım lorke. Lorke, hanım lorke. Lorke, canım lorke. Sigidabido. Yatanı Türkmen başı. Sigidabis babido. Yine. Eller göremo. Sevtan suyu. Yaşa. Son 2, let's go. Toylar kutlu olsun. Yeah. Yine be. Hani. Yaşa. 1, 2, yine. Harap. Yine. Devam ediyor. Yine. Ver gazı. Devam ediyor. Eller görümü. İşte bu. Sevtanцуем. Ночное движение продолжаем. Сапармана Түркмен марши. Ночное движение продолжаем.
Akyamışlar yani. Ana ben. Son şarkı. Kalır kendice. Karakumlu. Yok. Nerede? Yok Karakumlu'da. Oktyabrsk'da. Ana Blaydiya. Yaşa. Yaşa, one, two, kalla kendisi. Karakumlu, kalla kendisi. Karakumlu, one, two, ile one, two, Karakumlu. Sabrat, toylar mutlu olsun. Akyamış diyatonu, devam edin. Otlu Şiguli. Поехали! Auto, давай! Бар! Hani geleceğler oynayız! Elvan güllerin alıp Atrafine nazarlar salıp Mahalleye kenar edip Musikanı koyuvalıp Halle hamon yadımda Hal geldi yanımda Seni candan sevgendim En güllegen alnımda Eller göremem! Eller yok orada! Hesapladı sevgimizi Şigulim Koşunu gülü Kız vanadı seninle Koşa gülü Şigulim Hesapladı sevgimizi Şigulim Koşunu gülü Kız vanadı senden Menden o gülü Toylar mutlu olsun. İkimiz sattaydık Sevgimiz hem berbat İsmimiz yazar idik Esinde mude var Halle hamon yadımda Hal geldi yanımda Seni candan sevgendim Hani birlikte? Şiguli Hesapladı sevgimizde Şiguli Koşunu gülü Kız vanadı seninle Koşa gülü Şiguli Hesapladı sevgimizde Şiguli Koşunu gülü Kız vanadı senden Menden o gülü İlaydalı mı? İlaydiyat, öyle mi? Eller yok orada! Hani? Kovuşok olmalıyım na! Eller yok orada! Sılır ya, toy var ya, görüyor musun? Hani sevdansın! Gel! Halle hamon yadımda Hal geldi yanımda Seni candan sevgendim En güllegen alnımda Hani birlikte? Şiguli Hesapladı sevgimizde Şiguli Koşunu gülü Kız vanadı seninle Boşa gülü
seferde sevgimizde erşi gülüm Koşunu gülüm, koşunu gülüm Kızlarım hadi senden, benden o gülüm Yağdadık mı? Yağdadık mı? Yok edeceğiz mi? Onu ne metans ediniz o? Edeceğiz mi? Siz yağdadınız mı? Ben tamada geçireyim olmasa. Yağdadık mı? Devam edeyim şeytan suya. Ver. Şekida bir daha. Görüyor musun? Halka sana halka. Yeah. Body bomb. Shake. Let's go this one we know. Sağ ol, oyunun mutlu olsun. Eller yok orada. Tayar mı? Eller yok orada. Şeytan suyu. Toylar mutlu olsun. Yaşa bir son, ki bir şey. Shake it up, Woo! Yeah. Aynos. Yine. Yaşasın. Hayatım böyle 10 numara forma giymem ama 10 numara Kendime baksana 10 numara bak keyfim meylim 10 numara Hayatım böyle 10 numara forma giymem ama 10 numara Kendime baksana 10 numara bak keyfim meylim 10 numara Valla kayma sarışın kız karıcan Sivas'a Şarkı yap beni patla beni saksıya bastım çok da wow Bana fiyatı çaldırıyorlar ünlü oldum yardım ondan Bana sakın boş yapmayın oğlum uyandım yine bir gün sonunda Hayatım böyle 10 numara forma giymem ama 10 numara Kendime baksana 10 numara Hayatım böyle 10 numara forma giymem ama 10 numara Kendime baksana 10 numara Valla fonda kayma sarışın kız karıcan Sivas'a Şarkı yap beni patla birikini saksıya bastım çok da wow Bana fiyatı çaldım yandan ünlü oldum ya hep onda Bana sakın boş yapmayın oğlum Yine. gün sonunda Hayatım böyle 10 numara forma giymem ama 10 numara Kendime baksana 10 numara Hayatım böyle 10 numara Hayatım böyle 10 numara forma giymem ama 10 numara Kendime baksana 10 numara Son ki işte. Var. Hani gel. Woo! Kırmızır bana yaptığın hazır Bakışlarından belli vallahi bu kızlardı Bakışlarından belli vallahi bu kızlardı Ay Nurcanım Hani bile. kurban olsan Nurcanım Ay Nurcanım kurban olsan Nurcanım Ben dedim de darıldım gelsene küçük hanım Ben dedim de darıldım gelsene küçük hanım Görüyor musun? Şılır var biz var biliyor musun? Ver. Dum. Ver. 1, 2, son ki işte. Sabine kella. Şu mözcüklerim beni kovuruyor ha. Kırmızır bana yaptığın hazır da bana yaptığın hazır Bakışlarından belli vallahi bu kızlardı Bakışlarından belli vallahi bu kızlardı Ay Nurcanım kurban olsan Nurcanım Ay Nurcanım kurban olsan Nurcanım Ayla. Elimde darıldım Gelsene ha böyle. Gelsene küçük hanım Elimde darıldım Gelsene küçük hanım
Vilayeti nominatin Safarattin Продолжаем Production Bergazım Şeftan Suyu Eller yok orada Ay Nurcanım Nurcanım kurban Nurcanım canım. Gel gel Nurcanım Nurcanım kurban Nurcanım canım. Ellerimde darıldım. Gelsene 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 küçük hanım Ellerimde darıldım. Gelsene Tayin Olyas Tayin Olyas gitti Son ki aylan Toylar mutlu olsun Yine Tamam Oh Yine 1, 2, 3, come on Devlet Şula buraydım haşi diye devlet ayıp berayel bolya mı? Devlet neredesin? Hadi. Hey Mehmet Sansi diye. Bilay diye bolya mı? Hani birlikte. Akvancı beskuşa. Şuk şak şak şuk şuk şak. Nerede kak saraşa. Şuk şak şak şuk şuk şak. Sağ başımcı bagaşa. Şuk şak şak şuk şuk şak. Raske dansı karşı kişa. Şuk şak şak şuk şuk şak. Topuksun kökler saç. Hey! Tuttu koy молодец. Hey! Мужиком даже статначи. Hey! Мужиком стани отец. Что так уци-пуци? А, ты чили борец? Ладно, мы не будем. Вижу, ты должен совет. Мне наша стала пташка. Что я крутой агашка. Меня бросят амак. Eller 1, 2, 3, go! Hey! Давай, Devlet, hadi. Да. Открываем дверь без ключа. Чук-чак-чак, чук-чук-чак. Налетели как саранча. Чук-чак-чак, чук-чук-чак. Стал покажет даже богача. Чук-чак-чак, чук-чук-чак. Раскидался Бар. Ana. Продукция как красавчик. Тут такой молодец. Мужиком тоже статманчик. Мужиком сами отец. Что так уци-пути? А, ты чили борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне наша стала пташка. Что я крутой агашка. Меня бросят амак. Ну как айдахар. İşte bu! Bereketler! Devlet! Aynen. Ver. 1, 2, go! Ana, var. Ana. Ver. Check it out. Check it out. 1, 2, 1, 2, Yine. Devam ediyor. Yine. Şey.
Son suyu. Te calor, teca, en la discoteca te calor. Para la muñeca, por Yine. favor. Teca, en la discoteca te calor. Eller nerede? Eller yok orada. Oktyabrski yatanı. 1, 2, 3, go. Yine. Yaşa. Son ki. Yeah. Play diyaz böyle mi? Давай. O canı gözlerim bilen beni yeneceğim. Önümde seni düşünmeyelim. Koca sözlerim bilen gözüne çeken. Havadan çekme sokak feydiye. İlsirep çık başım aylama. Geçi başım bilen oyna. Hani bile. Aybo, aybo. Orbeizin giyinin bozu. Aybo, aybo. Çaykanıp yürek. Sağolun gürlen bozu. Sana beni devretme. Sağ bir kella. Hani. Yine. Hani bile. Hayır mı? O neme gürlerde dinleyecek olsun. Ne gel neden deneme sen söyleyen dinleyecek olsun. İşine girecek sıriyatı. Eredip don yürümü sürüyatı. Sen nire gitsen fark etmez. Sorma mekik sorgulyatı. Her yandan senesen şeyle bölürken. Bilmediğimden şey sana. Anan ayda yüreğimden sana sevgiyken. Havadan çaykıra sokağın söylediğin. Hani. Elzirep çık başım aylama. Geçse başın bilen on. Bile. Baybo, baybo. Orbeizin giyinin bozu. Baybo, baybo. Çaykanıp yürek bozu. Baybo, baybo. Sağolun gürlen bozu. Baybo, baybo. Sana beni devretme. Sağ ol. Daş. Yine. Parmağına bak. Yine. Baybo, baybo. Orbeizin giyinin bozu. Baybo, baybo. Çaykanıp yürek bozu. Baybo, baybo. Sağolun gürlen bozu. Baybo, baybo. Sana beni devretme. Üye gidiyoruz mu? Tamam. Hani karşı diyorlar. Doğru değil mi? Yine. Tamam. Hani eller yok orada. Hem mi dans edeceğiz? Bilen gel böyle mi? Hayır mı? Yine. Hani hayır mı? Davay birlikte. Eller oynasın. Ya Esalova Aycan ödü bir tovalar Karıştın demesi hit kovalar Gel onunla üşüp beni kovalan Ben davet diyorum beni davet diyorum Ünlüklerin seni davet diyorum Ünlüklerin seni davet diyorum Beni kanıtı Değerleri kıyılır yıkılıp böktü Yazday köktü Aladığının çüvini okla çüvini tekli Toydaklar neyle kovme Kovme Давай! Я
çattır ya. Seni temmeden çattır ya. Yıkı tut yani yıkısın düğününü. Toyacaklar ne? Kovme. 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 Ne? Kovme. Devam edin. Eller yok orada. Şekilde bir daha. Ayna kranı. Ayna kranı. Ben. Yine. Yaşa. Yağdadınız mı? Yağdadık mı? Devam edeceğiz. Давай. Aynen. Yağdamanlıya devam edeceğiz. Ana. Sağ ol. Давай. Если нам скажут, ваш мой искушен, мы ответим просто, что подойдем кругом. И чтоб на перроне скучает не пришлось, мы накроем сон и выпьем за любовь. И будет хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю. Ой, загуляю. Эй, горел мы. Bak gel. Sağ olun. Bereketler. Если на утром болит твоя голова, мы скажем прямо, ты не умеешь пить. Но как мне красиво, лечись одному, но лучшись коллективом, выпей по чуть-чуть. И будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю до субботу. И хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю. Ой, загуляю. Eller yok orada. Hey. Gel. Eller yok orada, devam ediyor. Yeah. Давай, beyler. Жизнь такое спортлото, полюбила, но не то. Играла любви чепор, присмотрела сетье. Я для всех накрыла стол, есть и перчик, и рассол. Будем мы сейчас гулять, наливать и выпивать. Хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я детки загуляем до субботу. И хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я детки загуляю. Ой, загуляю. Eller yok orada. Hani bile. Раз, два, три, четыре. Bereketler. Еще. Bereketler. Ay, sağ ol. Спасибо. Bereketler. Indi var ya burada xanşı çeksizdim. Dünyanın en baylığı elbette bir çağa. Çağalar toyun bedegi. Şular olmasa toyun bolun doğrusu da. Şu çağaçıklar için bir kuvvet prensar falan.
Yani nakar çekilem olmalı kecebe çekildim normal mı? Ne yaranı da yok ya. Ben burada kaşı men özüm için soramam. Men çağılar için soradım. Yakin görüyorsunuz mu? Çağıçıklar için el çarpıyas mı? Ha, görüyor musun? Şimdi bu çağılar için böyle mi? Şimdi yaşlarımız için el çarpıyas mı? Şu toyun sebepkarı şu. Şu toyun sebepkarı. Şunu yazatlar korunamaz sizden olmayanız bizden olmayaz. Son için yeni ürgede karşı çık. Yaşlarımızın şanına bir şoğulet bir el çarpıyas mı? Oo. Oo. Problemi da. Şimdi men için ay böyle men buradaydır. Han lezginka devam ediyor. Поехали. Дагестанский лезгинка продолжаем. Gerekenler. Sağına. Hani bollu. Hani nasıl şiyat böyle mi? Olmadı yıkılayanı lazım. Hani asas şiyat. Hani. Gereken. Oğlum. Gerekenler. Bye. Yeah, one. Oh. Gerekenler. Sağına. Son ki işte. Ha. Yeah. Bollu aşağı şer. Bollu. Berekenler. Köp sağ olun. Köp sağ olun mehruallar minnettar. Oğul Cemal Geyit bağıtlı olun. Bağıtlı yaşan. Allah'a can oğlunuzu gidiniz. Kendi olsun. Toyumuz devam ediyor. Meni saat 2-3'e çeli tuttular verik aydım aytıplar haşip 2-3'e çeli. Значит bugün Davutra gidiyor işte. Doğrusu. Ne mi dost? Böyle nervim hissetmesen ha. Bu niyat baldal. Hani gördün mü? Sağ ol dost. Görüyor musun? Şunyalık mümkünçülüğü dörötüp beriyen kahraman arkadağlı kahraman serdarımızın canısa başıdık. Yurt paragat bozun, toyları kutlu bozun. Oğul Cemal bağıtlı olan bağıtlı yaşan. Hemen şuları yan toyu Allah'ın özü getirsin. Devam ediyor toyumuzu. Bravo. Çok sağ olsun Aydar. Öpa geldi. Spasibo. Sağ olsun. Hormatly mehmanlar, edid yaşlar, anha davaramızın şu yerine Aybevur Tanış Topor'un acayip güçlüptü tanısı bilen davaramız devam edeceğiz. Bütün dünyam yürüdüğünde
En çarpyans mehwa mihmanlar. Köp sağ bolsun aýdýas. Aýby wurtan stopary. Ine edida adamlar, hurmatly mehmanlar, davaramyzy ýene-de dowam edýäs. Davaran oğudun portotorunu, davaran sebäpkäri, Oğul Cemal Gydy Bağılsın başına çağırýan. Oğul Cemal Gydyň ekli klasasyny ýaşlarymyň ýanyna çağırýan, ýürüýte ýaşlar bilen bilelikdi. Bağış şampandan süýçülük tortuny dağıtmak üçin işlärleriňiz şähertiňiz açyk bolsun mehman mehmanlar. Menne kinen barýaly. Berellerine alyan yuvaş yuvaştany. Ya da onun bolmasy şeýlemi? Eýýäm aýra düşdüm. Neçe deň dostum. Atyň eýerine tanys oýnaýyn. Ýolwarsday böwseýin oduň halkasyn. Köp zat berdim diýip gynama meni. Berenleriň üçin Taňyr ýalkysyn. Pursat ber. Howlukma gysymy meni. Älim goşuryňa bir gaş kakyryn. Öňümde ak kagyz elimde galan. Menem bir gün bergilemden çykarym. Ana ekli klasaşlar, Oğul Cemal Gydy bilen bilelikde Bağılsyn başa çağırýan. Ýürüýte toýluň üçin niýetinen Bağış şampandan süýçülük tortuny dağıtmak üçin. Ekli klasaşlar, ýaşlarymyň ýanyna çağırýan. İşlärleriňiz şähertiňiz açyk bolsun mehman mehmanlar. Ine edida adamlar, hurmatly mehmanlar, döwletli maşgalanyň täze garyndaşlaryny, ýagny ekli gudaly mehmanlary ýaşlarymyň ýanyna Bağılsyn başyna teklip edýän. Ýürüýte ýaşlar bilen bilelikde süýçülük tortuny dağıtmak üçin ekli gudaly mehmanlar ýaşlarymyň ýanyna çağırýan. İşlärleriňiz şähertiňiz açyk bolsun. Äder ýürüýte gudaly mehmanlar ýaşlar bilen bilelikde süýçülük tortuny dağıtýan owdan portotoruny Ýürüýte öýlenýän ýigidiň adyndan toýluň üçin niýetinen bir owdan aýdym ýanlanýar. Hemme jämiden şol owdan aýdymlaryň aslynda ekli gudaly mehmanlarym ýaşlarymyň ýanyna çağırýan. Olsaňam sen erteki, sana inanaryn men belki, men seninki sen menki. Enneden hesap önkü, ütkeli dünyanın rengi, sen menimki men senki. Sen menimki, yüreğimdeki, seni ömür içinden içimde tüker. Sen menimki, yüreğimdeki, hemme de kolay bolan sen menimki. Yürek doğru gezerim sen ora, samana çenli gideli bilece yöre. Bana sen söygün bilen varlığım yeter. Seviyorum seni her günden küden beter. Unurup eni atanı, bolup kal canıma can. Olayın ömrüme mani, men sen tan, gel sana canım. Sen menimki, yüreğimdeki, seni ömür içinden içimde tüker. Sen menimki, yüreğimdeki, hemme de kolay bolan sen menimki. Unurup eni atanı, bolup kal canıma can. Olayın ömrüme mani, men sen tan,
bir sana canım. Sen ben yakın, yüreğimdeki seni ömürcek bir içimde tüken. Sen ben yakın, yüreğimdeki hem de dat koyayım olan sen ben yakın. Sen ben yakın. Toylar kutlu olsun. Yaşlar bağıtlı olsun. Safari Production, спасибо. Ine edide adamlar, yürütü yanı ayet geçsinler, yürütü kudolum ihbalar. Yaşlar bilen birlikte tüyüzülü tortunun dağıdayan oğudun portotorundan öylünyen yigidin adının yürütü oğul Cemal gıydı. Ömürlük yan yolusunu bir yürekte niyetinin oğudan aydımı hedir. Hemmezemiz bilelikte dinleyiz. Yürütü oğudan aydım. Davramızda devam ediyor. Yürütü yaşlarımız niyetinden aydım. Her zaman karşına çıkmıyor doğru insan. Ben seni bulduğuma çok sevindim. Yıllarca yalancı sevdalar şansıma, gerçeğim olduğuna çok sevindim. Bekledik ama değdi, hatırla ne günlerdi. Sen tutunca ellerimi kader bize boyun eğdi. Deme öyle, senin de parmağın var mı işte. Yüzüme vurur güneş aklıma gelişinde. Ben seni başıma taç ömrüm eş, sensiz alamıyorken ah bir nefes. Sanma sakın bu geçici bir heves, sen en güzel hediyem. Kimse vermedi bana bu değeri, bilseler ah ne güzel yüreğim. Hoş geldin evimin deri, kurul hadi baş köşeye. Her zaman karşına çıkmıyor doğru insan. Ben seni bulduğuma çok sevindim. Yıllarca yalancı sevdalar şansıma, gerçeğim olduğuna çok sevindim. Bekledik ama değdi, hatırla ne günlerdi. Sen tutunca ellerimi kader bize boyun eğdi. Deme öyle, senin de parmağın var mı işte. Yüzüme vurur güneş aklıma gelişinde. Ben seni başıma taç ömrüm eş, sensiz alamıyorken ah bir nefes. Sanma sakın bu geçici bir heves, sen en güzel hediyem. Kimse vermedi bana bu değeri, bilseler ah ne güzel yüreğim. Hoş geldin evimin deri, kurul hadi baş köşeye.
Nurun saçar bu ovadan jahana. Bu söýgü dünyäsi. Şuglasından gışamdy nır bahara. Bu söýgü dünyäsi. Köp sağ bolsun aýdýas, hormatly mehmanlar, janyňyz sağ bolsun. Ana toýmadyň sebäpkäri Ogul Jemal Gaýdy. Ähli mehmanlaryň adyndan bugün tutýan Bagyt toýuň bilen ýene bir ýola tüý sürekden mehirli gutlaýas. Saylap seçip söýen ýaryň bilen tüý sürekden Bagyt bolmagy tüý sürekden arzu edýäs. Arasy asmanyň astyna pek zeminiň üstüne. Owadan ýaşlarmyda ak ýol, ak bagyt arzu edýäs. Goý her bir enaty öz perdendiniň bagtyna toýuna wansyn. Owadan ýaşlarmyz bagty bolsun. Mene sağ. Köp sağ olun. Ine evde adamlar, hormatly mehmanlar, ýene bir ýoly toýmada gatnaşan ähli mehmanlary. Orta Tans meydan şamyda şagyrýan ýene de tans emeli ýaşlar üçin şowhully, göçkünli aýdyma tans sağlary. Biziň meşhur aýdym Şemat Wepa Pirzanow dowam edýär. Hana ähli mehmanlarymyz tans meydan şamyda teklif edýär. Ey doktorak çeşmesi yok, İbim uğram manam yaktaki yok. Oh dilam manam hanam faramuş, Bin kalbime tu hasta hamuş. Uzbekçe götürmenge, yap kaytarma yapımge. İbi deme tojikçe, organ gene Uzbekçe. Uzbekçe götürmenge, yap kaytarma yapımge. İbi deme tojikçe, organ gene Uzbekçe. Hey, so get a killer. Kökşaydan mehuret, menşerine zabanet. Olay sen gede canım, Özbekçe yap seni. Sen yakım yakta, ona yakılma ikta. Hop bu hadi diginde, gepürgende şartta. Ey doktorak çeşmesi yok, İbim uğram manam yaktaki yok. Oh dilam manam halam faramuş, Bin kalbime tu hasta hamuş. Uzbekçe götürmenge, yap kaytarma yapımge. İbi deme tojikçe, organ gene Uzbekçe. Uzbekçe götürmenge, yap kaytarma yapımge. İbi deme tojikçe, organ gene Uzbekçe. Yeah. So. Hey. So. Yeah. Asalı mane, şeker mane, donay donay canam kane, nabot mane, humar mane, ince biye tukane. Asalı tunestam, şeker tunestam, nabotu tunestam, humar tunestam. Ey doktorak çeşmesi yok, İbim uğram manam yaktaki yok. Oh dilam manam halam faramuş, Bin kalbime tu hasta hamuş. Uzbekçe götürmenge, yap kaytarma yapımge. İbi deme tojikçe, organ gene Uzbekçe. Uzbekçe götürmenge, yap kaytarma yapımge. İbi deme tojikçe, organ gene Uzbekçe. Yeah. Malatsın. Hey. So. Get a killer. Oyna. Yeah. So. Malatsın. Yeah. Yeah. Duman için. Hani bir killer. So. Devam edeceğiz. Sakin. Yine.
Молодцы! Гука! Devam edin. Son, 2, 3. Yine. La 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 la. Son. La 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 la. Dans edin. Şadi. Shakira, Shakira. Yine. Devam edin, devam edin. La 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 la. Dans edenler gerekir. Davul молодцы. La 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 la. 1, 2, 3, 4. La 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 la. La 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 la. Dans edin, gerekir. Son, 2, 3, 4. Yine. Son. Gerekir. Devam edin. Shakira, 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 Shakira. Son, 2. Yine. Zamansı. Yine haşır maçı devam edin. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландуши, от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташки. Я подарю вам все цветы, навсегда все цветы. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые отданы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины, без повода и без причины. Дарите женщинам цветы, без повода и без причины. Ведь дарят женщинам цветы,
Hasta yaşayın muşini. Bir iki la. Yeah. La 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 la. Yürüyüşü haşır ve şu devam edeceğim. Aha. İşte. Ağın onu sarışı. Allah güzel ver. Yürüyüşü ağız şıklaşan için devam edeceğiz. Bir iki la. Şıkladığımız şey. Devam edeceğiz. Bir iki la. Yüzüm zülfü zerde hayallerden, saçları enverdur şemallerden. Yüzü kızarken bu yelgeniden, yürek giren azaplardan. Arıqning boyida maysalar açıldı malaning oyida. Keçer olsa oynap sadrining toyida, gözlerin çatnaydı muhabbet koyida. Malahat, menga bermagin jarohat, yuragimning devasi ey malahat. Sen zarakta olmasam şen desem alavsan başımga balasan için uyalmay sındırdığını uyalmay. Arıqning boyida maysalar açıldı malaning oyida. Geçer olsa oynap sadrining toyida, gözlerim çaknaydı muhabbet koyida. Menga bermagin jarohat, yuragimning davasi ey malahat. Gözlerimning qarasi ey malahat. Biz kezgan adırlar gülledi, bağ buldu dağlarını ayla.
eğlendik Köngüller çağım oldu Bir nafşat verip berey Aşula aytıp berey Şu kız yüreğimge dal oldu Malakın Malakın Yenge vermeyin cerahı Yüreğimnin devası ey Malakın Gözlerimnin karası ey Malaka, Malaka Köp sağ olsun aydın. Tans önemli ihmallar. Canınız sağ olsun. Oynan tanslarınız toylardan aytsana. Bir karar ilimde edid yurdumna. Bir suprada tayyar kılınsın aşlar. İle ağdı virlik, yurda avatlık. Bak nesip etsin. Mehrem iyileşleri. İlim için ihlasını gaygırmadı. Şu toprağın halal duudun dadanları. Ak yürekten hizmet edip vatana. Sağlıkta görüşeliyin. Toylarda görüşeliyin. Edid adamları. Ana edid adamlar, hurmatımı ihmallar. Arkadağlı diyardı. Kahraman arkadağımıdın. Arkadağlı, kahraman serdarımın sayesinde toyları oluşan oğudun yurdumuzu. Ana bugün devleti ocakta merhum Sapardurda ağanın hurmatı Enur geleneceğinin aslı halal, nesi halal devleti ocağında onların mehrivan perdendi, mehrivan gıydı, oğul Cemal gıydın, bağı toylar toylandı. Elbette insan durmuşunda aydın sağdan, toydan qarrama yok. Vaqt əklizada öz hükümür ediyor. Şun için oğudan davaramıdı cemniyet vermek için Akmad ağanı ulu hormatlar bilen toy sahnamıda toy mikrofonu çağıryan. Hormat oynayan Akmad ağa. Başlayalım. Sağ olun. Sağ olun hemmeňiz mehmanlar, barşylar. Oğul Cemal bagtly bolsun. Toyun tordugydan sagaman nemedin. Bagtly bolsun. Köp sağ olun. Ardolağınız hasır olsun. Ondan hem edid adamlar, hurmatly mehmanlar, her birinizin aslı halal, nesi halal devletli ocaklarınızı şeýle ajaýyp toylar toylamak bagty hemmeňize miýesir etsin, gadananyňyzdyň toylara ýörsün mehribanlar. Indi davara gatnaşýan äksli mehmanlary ertir nesip bolsa saat 19:00'da boljak. Oğul Cemal gıydın kejebe toy mekanyny toylanjak toyunyda äksli mehmanlary çagyrýas. Davara gatnaşýan äksli mehmanlarym Türkmeniň milli aýdymy sady bolan jemleýiji Köş diýip tutansına çagyrýan. Hana äkli mehmanlarymız kuş dep tutans bilen dowam edýäs. Hoş sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Hemmeňiz teşekkür Yeah. Başalyňa başlalyň güçlüp meni başlalyň Cemal gıydın toyuna göwünleriye hoşalyň Başalyňa başlalyň güçlüp meni başlalyň Aydım güçlüp göwünleriye hoşalyň Yalle yalle canım canalle yalle yalle canım canalle Gözlerim yaşlıdır
Toy bideyi başlanır ey Ehli Türkmen kıyıları Toy tomaşan ağışıdır Güdüllerin yaşadır ey Toy bideyi başlanır ey Ehli Türkmen kıyıları Toy tomaşan ağışıdır Gelir hicrane Ayım ayarley Heyecanlardan ya yara min kurbanarlı Toyun akarından danalim Eğer olsan bir sene Öylülümü de kaydalim Ne dilin Toyun akarından danalim Eğer olsan bir sene 8. Mart'a kaydalim Gelir hicrane Ayım ayarley Heyecanlardan ya yara min kurban Interesa